Dostlar, bu videomuzda Instagram hesabımda gizlemek barada video çekýär. Instagram hesabımda gizlemek üçin şu aşağıdaki strelkany görkezýän ýerlerini basyň. Öküden aşağıdaki knopka basalyň. Sonra ýokardaky 3 san sıfıra basalyň, strelkany görkezýän ýerine basyň. Son ayarlar bölümüne girer. Sonra gizliliğe girer. Şu hesabımdan ön yapıldı. Geçen açsak herkes açık hesap geçti. Hemmikse açık sahipan diye hemmikse açan sahipan diye açar. Eger de şu piçketinde su açıyla durum bolsa, asabını gizlemek isteseňiz onu şu piçkany açmaly bolýar. Bärde diýe sadece diýe siziň sizi paspitsin däl adamlar suratlaňyzy we videolaňyzy görüp bilmeýärler bile. We beýle kitapçeňlerine baklaňyzy kitapçeňler uğradı bilmekler akmalı yani dinletlen hasavyňyzda suratlaňyz videolaňyz görnüňiz. Gitme hesaba geçýär. O taýny. Ne şuat hasabymyz gezli. Bunu da yarardy ümid edýän. Eger bu videodan peýdalansaňyz onu biziň kanalymyza abone bolup like basmagy ýatdan çykarmaň. Hoşça bolun.